Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň garamagyndaky medeni aň bilim edaralarynyň ençemesine iş orunlaryny ortaça 15% kemeltmek barada görkezme berildi. Bu barada Aşgabatyň we Balkanyň medeni aň bilim edaralarynda işleýän ýokary derejeli jogapkär resmiýetiň ençemesi Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysyna gurrun berdi. Anonim şertde gurrundaş bolan jogapkär resmiýetler bu baradaky görkezmäniň geçen hepdäniň ortalarynda edara ýolbaşçylaryna gelip gowşandygyny we aprel aýynyň 1-ne çenli iş orunlarynyň kemeldilmelidigini aýtdylar. Munyň bilen bagly geçen hepdäniň annawyny Türkmenistanyň Milli Medeni Merkezinde ýygnak geçirildi. Oňa şol merkeze degişli kitaphanalaryň, muzeýleriň ýolbaşçylary çağıryldy. Olary bu merkeziň garamagyndaky edaralardan jemi 40 adamyň işden boşadylmalydygy duýduruldy. Şeýle-de 1 aprelden başlap işden boşadyljak adamlary öňünden duýdurup 18 fevrala çenli şol adamlaryň sanawyny ýolbaşçylara gowşurmak hem tapşyryldy. Şoňa meňdeş duşşuklar Balkan vilayetinde hem geçirildi diýip habarçy bu merkeziň resmiýetlerine salgylanyp 12 fevralda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä iş orunlarynyň kemeldilmegi bilen bagly görkezme ýurdun Medeniýet Ministrliginiň garamagyndaky muzeýlere, kitaphanalara we medeniýet öýlerine degişli. Aşgabatyň kitaphanalarynyň we muzeýleriniň ýolbaşçylary iş orunlarynyň kemeldilmegi bilen bagly bu çärede ilkinji nowbatda pensiýa ýaşyna ýeten işgärleriň işden boşadyljakdygyny duýdurdular we olara bu baradaky resmiýnama gol çekdirdiler diýip habarçy aýdýar. Medeni aň bilim edaralarynyň ýolbaşçylary işgärlere iş orunlarynyň kemeldilmeginiň sebäplerini ýuwaş-ýuwaşdan edaralaryň döwletiň boýnundan aýrylyp hojalyk hasaplaşygyna geçmegi we ýurtda badar ykdysadyetine geçmäge görülýän taýýarlyklar diýip düşündiripdirler. Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň resmi web saýtynda ýa-da ýurdun medeniýetinde ministrligiň garamagyndaky medeni aň bilim edaralarynyň ençemesinde iş orunlarynyň kemeldiljekdigini tassyk edýän ýa-da inkar edýän maglumatlar häzirlikçe göze ilmeýär. Ýöne bu görkezme ýurtda köp sanly döwlet edaralarynyň üýtgüdülip gurulan ministrlikleriň bir näçesiniň birikdirilmegi we döwlet edaralarynyň bir näçesiniň gytsagly paýdarlar jemgyýetlerine öwrülmegi hakynda kabul edilen kararlaryň ýa-da gawat geldi. Bu baradaky kararlara Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 29 ýanwarda gol goýdy we resmi medeniýetde munyň ykdysadyety döwlete değişiklikden badar görnüşine geçirmek bilen bagly amal edilýändigi bellenildi. Sosial mediada çıkan ve resmi Aşgabat tarapyndan inkar edilmedik maglumatlara görä soňky görülen tyşytlaýyş çäreleri we ilmi barlyk institutlarynyň hojalyk hasaplaşygyna geçirilmegi 2009-njy ýylda prezident Berdimuhammedow tarapyndan dikeldilen we 2010-njy ýylda döwlet tarapyndan $10 milyon serişde bölünip berilen Ilymlar Akademiýasynyň ilmi işgärleriniň 3den 1-iniň işlerini ýitirmegine alyp gelýär. Türkmenistanda bolup geçen täzeliklere we wakalara ýakyndan synedýän yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi birden bir näçe ministrligiň birikdirilmeginiň we ozalky döwlet edaralarynyň bir näçesiniň gytsagly paýdarlar jemgyýetine öwrülmeginiň onlarça adamyň işlerini ýitirmegine getirendigini aýdýarlar. Ýöne olar medeni aň bilim edaralarynda iş orunlaryny kemeltmek boýunça amal ediljek soňky çäreniň netijesinde goşadyrnak içinde işsizler armiýasynyň üstüne hassa köp adamyň goşuljakdygyny belleýärler. Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň garamagyndaky medeni aň bilim edaralarynyň ençemesinde iş orunlaryny kemeltmek çäresi mundan 2 ýyl çemesi odol hem amala aşyrylypdy. Şonda meselen Balkanyň ülkäni öwrenç muzeýlerinde ortaça 60 adam işlän bolsa, olaryň sany kemeldilip 40 getirilipdi. Türkmen hökümetine tarapdar habarlar çap edýän Orient TV saýty Birleşen Milletler Guramasynyň dünýädäki ykdysady ýagdaý we geljekki mümkinçilikler atly soňky hasabatyna salgylanyp 2018-nji ýylda Türkmenistanda işsizligiň derejesiniň 3,13% deň bolandygyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň ýagdaýlardan habarly hökümete ýakyn çeşmesi bu görkezijiniň hakykata gawat gelmeýändigini aýdyp ýurtdaky işsizligiň derejesini 40-45% diýip çaklaýandygyny habar berdi.